Hormatly tomoşaçylarymyz, Türkiýe gitmek isleýänler üçin wiza almak, şeýlekem Türkiýede bilim almak üçin resmi namalaryň terjimesi boýunça Makul hyzmat terjime merkezi size garaşýar. Makul hyzmat terjime merkezi Aşgabat şäherine ýerleşýär. Onuň sargysy Aytakow ýubileyini çatyrygy Rızgalywanyň ýanynaky A blokda 4-nji gat 403 belgili ofisda ýerleşýär. Hormatly Atawatan habarlar gepleşiginiň mehriban tomoşaçylary. Türkiýede Fanowdak Avril universitetlerinde okumak isleýäňizmi? Onda siz Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Siz Fanowdaky Türk universitetleriniň dolu fanowny Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Mehri, bize Makul hyzmat terjime merkezi diýip köp gelýärler. Atawatan danışmanlyk kampaniýasy nerede ýerleşýänini aýtjakkämi? İstanbul şehrinde ofisi bulunan Atawatan Danışmanlık Şirketi, Türkmenistan Bilim Bakanlığı'nın listesinde bulunan Türk üniversitelerinin birkaçının Türkmenistan temsilcisi olarak Türkiye'de eğitim almak isteyen Türkmenistanlı gençlere danışmanlık hizmeti sunmaktadır. Atawatan Danışmanlık Şirketi ayrıca Türkmence, Türkçe, İngilizce ve Rusça tercüme hizmetlerini de sunmakta. Vekalet, pasaport, Türkmenistan borsasında Türk şirketlerinin rejistre edilmesi, Türkmenistan'daki Türk şirketlerinin evrak işlemleri, Türk vizesi almak için gerekli belgelerin tercümesi konusunda da hizmetler vermekte. Atawatan Danışmanlık Limited şirketi İstanbul Yenikapı'da yerleşmekte olup İstanbul'un her yerinden ulaşım kolaydır. Yenikapı metro istasyonundan sadece 3 dakika yürüme mesafesinde yerleşmektedir. Türkiýede uzaldylan pasport bolan, raýatlarymyza wagtlaýyn ýaşamak hemde ruhsatnama almak üçin resminama tapşyran wagtyň. Uzaldylan pasport bolanlygy üçin resminamany kabul edilmeýär diýen mışmışlar barada soraýanlar bar. Bu arada Türkiýanyň göç edarasy, ýani migrasiýanyň 157 belgili soraw jogap gullugyna jaň edip soran wagtymyz şeýle mışmışlaryň dogry dälliginiň nytalanmagyny belläp geçedim. Başgaça aýdamyzda möklüde uzaldylan pasport bilen resminamalar kabul edilýär. Eger bu arada goşmaça maglumat gelse, siziň bilen aýratyn paýlaşar. Türkiýe isle fiýahat, isle okuma üçin gitmek isleýänler, Türkmenistanly raýatlar wiza almalar. Ön habar berişme diýaly, eger-de size Türkiýede wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnama, ýani ikamet ýa-da Türkiýede zähmet çekmek üçin ruhsatnama, ýani çalışma izni bar bolsa, şeýle-de bellenen şertlerde ýani howa mendiliniň tranzit bolugynyň çykmadan Türkiýeden tranzit geçýän bolsaňyz, onu Türkiýe wiza almak zerurlygy gerek däller.